Rus medeniýeti Türkmenistan serhedinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýanlygyny aýdýar. Orsiýetiň döwlet heýetçiligine Kriýan Novosti habar agentligi gıdanyň serhed goşunlarynyň serkerdeler geňeşine salgylanyp Türkmenistan bilen Awganystanyň serhedinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň yaramazlaşýanlygyny habar berýär. Garaşsyz döwletleriň arkalaşygyny agza ýurtlaryň serhed goşunlarynyň serkerdeler geňeşi 14-nji noýabrda Kyrgyzstanyň Tokmak şäherine ýygnak geçirdi. Ýygnaga Azerbaýjanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Ermenistanyň, Orsiýetiň, Özbegistanyň, Täjikistanyň we Türkmenistanyň serhed düzümleriniň ýol başçylary, şeýle-de Orsiýetiň agalyk edýän kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň sekretariýaty, Şanhay Hyzmatdaşlyk guramasynyň terrorçylyga garşy göreş boýunça regional düzümleriniň ýerine ýetirji komiteti gatnaşypdyr. Ýygnaga gatnaşyjylar Türkmenistan döwlet serhedinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň epesli yaramazlaşýanlygyny bellediler. Ol ýerde Türkmenistanyň çägine edilýän ýaragly provokasiýa wehimleri we ok atyşyklary peýda bolýar diýip RIA Novosti Kyrgyzstanyň serhed gullugynyň başlygy Gulmira Barubaýewiň sözlerini getirdi. Neşiriň maglumatlaryna görä ýygnaga gatnaşyjylar gıdanyň Awgan tarapynda ýerleşýän ýurtlaryň serhed howpsuzlygyna wehim salýan elementleri öz wagtyny aradan aýyrmak üçin bilelikde göreşmegiň derurdugyny belläpdir. Rus häkimiýetleri gıdanyň Awgan serhedine häli şini alada bildirip gelýär. Bir hepde mundan ozal 7-nji noýabrda Orsiýetiň federal howpsuzlyk gullugynyň direktori Aleksandr Bartnikov terrorçylaryň Merkezi Aziýa howp awandyrýanlygyny aýtdy. Onuň sözleri ýurdun döwlet heýetçiligine TASS agentligine getirildi. Türkmen-Awgan serhediniň uzunlygy 804 kilometr deňdir. Awganystany Taliban jeňçi topory Islam döwleti ekstremist topory ýaly bir näçe ululuk içili toporlar hereket edýär. İýun aýyna Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy Türkmen-Awgan serhedine türkmen serhetçileri bilen Awganystan tarapdan hüjüm eden neşe gaçakçylarynyň arasyna dören ok atışygyna 25 Türkmenistanly esgeriň wepat bolanyny habar berdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi soňky 5 ýyllykda ýeke gezek ol hem 2015-nji ýylyň oktýabr aýyna Türkmen-Awgan serhedine howpsuzlyk ýagdaýlary barada resmi beýanat ýaýradypdy. Beýanatda iki ýurduň arasyndaky ara çägiň asudadygy aýdyldy. Şondan bir ay özel Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew Rus kardeşi bilen geçiren duşuşygyny Türkmenistan bilen Täjikistanyň Awgan serhedinde howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýanlygyny aladalanma bildiripdi. RIA Novosti'niň habaryna Kyrgyzstanyň serhed gullugynyň ýol başçysy soňky ýyllarda Awganystanyň Täjikistan we Türkmenistan bilen serhetleşýän çäklerini söwüşjüleriň 70 gulay terror aktlaryna ýagny ýykgynçylykly hereketlere baş goşanlygyny aýtdy. Türkmenistan Awganystanyň çäginden geçirilýän ýyry halkara tassamalary bil baglap gelýär. Olaryň hataryny Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi, Türkmenistan, Awganystan, Täjikistan demir ýol proýektleri bar. Gıdanyň serhed geňeşiniň bellikleri top hywabatda Türkmenistanyň oňyn häsiýetlendirýän habarlary ýaýratmagynyň ýygyanyny gawat gelýär. 12-nji noýabrda Türkmenistanyň prezidenti top boýunça alınıp barlayan işleriň okkunlu depkininden kanagatlanýanlygyny aýtdy. Türkmen hökümeti yaramazlaşýan we aýdylýan serhed howpsuzlyk şertleri barada heniz resmi beýanat ýaýratmady.